Assalamu alaikum adamlar. Edil dünýäli 16 ýaşlyja oglanjyk 17 ýaşlyja dosty bilen amanat eşikliçe arkadan ýyrtyjak sumkaly içinde de bir tegelik petir ýöne ýüreginde wagon arzuwlar bilen otla minip paýtagta gelýärler. Bugün 20 ýyl geçip 36 ýaşadym. Ne gysga, ne uzyn ýöne şatla gussasy özüne ýetip bu menzille meni gollan ähli ýakynlaryma, dost ýarlaryma, halipalarıma, hemme tanış bilişlerimize köp minnetdarlygym bildiretmeli. Ilki bilen beýik Allah şeýle ýurtda, şeýle halal maşgalada dogulmak, şeýle kizjik zähmetine ulakan baha berip bilýän gowy halka hyzmat etmek, adamlaryň ýüzünde ýylgyş döretmek üçin ýaşamak paýy meniň nesibäme düşen üçin men özümi juda beter bagtly adam hasap edýän. Ýene-ki ýaşymyzda da gowy döwrümize münasip hawa türkmençile sygýan gowy işler bilen halkyň ýüzünde ýylgyş döretmek üçin täsirli jemgyýete pidaly zatlar döredip ýaşamak meýesser etsin. Hemmäde de mehram muştaklar jana sag bolsun, öýüňiz awadan bolsun, gözüňiz hem gowy bolsun. Men köp minnetdardym.